Assalamu alaikum, mehriban dostlar, dogonlar, haýsy wagtda bile tomaşa edýän bolsaňyz, günnüňiz, agşamyňyz haýyrly bolsun. Howa, arkaýyn bet ötünç sorap bilýär, köp garaşdyrdyk, ýöne garaşyňyza degen Insta batıl gepleşimden täsanyny tomaşa etmäge çagyrýar. Görüşmek ýaly arkamyzdaky logotipi mütködi, içimizdäki oturan studiýamyzda mütködi, awra da başgaça, edip bolsa şunky gepleşimden hasam başgaça ýakymly geçer. Sebäbi biziň mihmanlarymyz seslerem ýakymly, öýlerim ýakymly, garaz, mehriban dinanlar, gyýyp gelinler bu da baramy gatnaşýarlar. Ýani mehriban, meşhur aýdymçy gyýlanmaz Gülale Kulmuradowa hemde Aylara bun bize mihmançylykda. Ýöne tuwelem Gülale Kulmuradowa ýygyryat Aylara kän bu gaty skromyş diýen agranmyş urkuz oturjak bolýan ha. Aňardan ba agyr utjak bolýan oýdan ha. Ine görüşmek ýaly mehriban dostlar, tomaşaçylar, Aylaranyň Gülaleň dinleýijileri, tomaşaçylary, ýakyn dinleýän bolsaňyz, netip bolsa häzir bize tomaşa edýän bolsaňyz, diýmek bilen tek güni aýryma başlamyzyk. Gepleşimizin şertini laýyklyqda ýene bir ýatlatmak istəyat Insta batıl gönüden Instagram'ın güni aýdymyna biziň mehriban aýdymçylarymyzyň, mihmanlarymyzyň muşdoklary, agzalary ýani patpeşiklary güni aýdymda berilýän sorulara güni jogap berýär. Kim birinji jogap berdi, şoňa utuk paýla we şeýdi we gepleşimizde ýeňici bolýar. Adatça başga gepleşikleri baranlaryna ýeňiş gazansalar sowgadyk diýerler. Bizden bolsa köp sag bolsun, taňa ýakyn aýdýarlar. Şoňa öýdüm ullakan sowgat diýip kabul edýär. Ýöne wagt tapyp geleňiz üçin haýratyn, haýlara, gudalak size köp sag bolsun aýdýar. Onda näme? Adam tamamha bu köpeler ýalyk, güni aýlymy girilýär şu wagt, onsoň giriş berer. Onda näme biziň agzalarymyz goşulşýança gyzgyn täzelikler güni özüňizden eşde has ýakymly bolar. Näme täzelik bu golaýda gelýär? Näme daşyry aýdymmy? Ya türkmen dilimizde kowadan aýdymlarmy? Näme täzelikler? Türkmen aýdym bu gedek. Men Duet mi? Klip ýok. Sonra şeyler bir kowadan meşgul göreli bolmaly. Duet gelip durýar. Танцевальный şeyle как раз летний голый aýdym. Ertir klibi düşbeli netip bolsa. Aýdym ha? Edil. Netip bolsa. Aýdym hady? Asmanda bulut oýnaýar. Hemme kişi bilýän bir ol aýdym. Düşmesi. Asmanda bulut. Aylara sizler näme täzelik garaşmary? Menden nesip bolsa bombический duet geldi. Duet geldi. Duet geldi. O duet. Iniki ýerine şaşsyňa da öýdýär. Men bilýän. Adatça, menen bilýän o adatça duet etän aýdýardyň, ýekelekde aýdýardyň, ýerine şaşsyňa da. Men bilýän duet ýok. Köpleş duet aýdyňmy? Ýok. Hiç duet aýdyp görmem şu wagtda. Bar Halipa Maral Durduza bilen son kelek bar. Ho. Bu da Halipa, paşty Halipa başdan biri. Paşty der o tuwelem. Ýöne bir ýok das şu keşfine var. terefon ýaşy oğlanýalyk. Patsan da ýöne. Halipa diýip bolsa, köp aýdymçylar üçin aýdymlaryny aýdyma başlamakdan ruhlandyrdymy diýär. Meşhur aýdymçylardan biri. Kim kaw diýen bolsa aýdym çykanlar. Aýdym gady? Madam. Sen bir madam. Sen hakda Madam Asmanna oýnaýar bolýar. Kim goşlar ha? Duet çykaryp. Ýer ol adam tamy goşuldymy? Mene 135 tane. 123. Boldy. Ýani Ini salamaşyň sen. Häzir başlaýar. Sizin golaňyzda, podдержкалаňyzda garaşýar. Konuşmalar etdi. Sonra öyle, şu sorun jogabyna siz bilip Menkilere de eşdilýän taşwat aýdymlar. Salam, men de hoş gördük men efirimde. Häzir gepleşip başlaýar. Insta batıl konuşmalar berdi. Kaçan soň Aylara gelip berdi. Oy, men doğrusyny aýtsam, sen efire girem o. Korrekt. Tüjek edip dur onun için video tutar. Ya gittim fake account'lar çıktı. Yani benim bizde edil fake eder ýalak, hayır eder ýalak adamy ýok. Tutmaňa edýän kanalar. Aylaranyň hemde Gülaleň mehriban muşdoklary we agzalary hemmeňe de salam, aşyňyz haýyrly bolsun diýýär. Häzir gönüden göni biziň gelen mihmanlarymyz Gülalege hemde Aylara diýişi bolan sorular berýär. Birinci şertide geçelim onu. Mehriban dostlar, tomaşa edýär. Biz başlaýar. Birinji şertimiz ýakynmy ýat. Ýakynmy ýat diýenmizde
aylara hem-de gülalegiň terjime haly. Durmuşuna bağlaşykly öýleri bilen bağlaşykly bolan soraglary berýär. Şu soraglary siz kim birinji jogap berse, şoňa da bir utuk berýär. Onda näme taýin bolsak, mene soraw beren, onda kameran özüňizde görýäňiz dänim, oňsoň haýyş edin, ýalbaryň, çatyrak jogap berin diýerin, oňa öýrýşiň. Sonra gele taýar bol. Awa. Taýinmi? Soraw Menne gelýär, durýar, eşitýär. kamera menne durýar. Taýinmi? Hawa ýok berin, hawa ýok berin. Birinji sonra. Birinji soramyz ören ýöne köy. Aylar anyň gülalegiň doglan güni, ay, ýyly. Gitdik. Davay kim birinji ýatdy otýar. Reska Men doglan ýyly. Reska şak ýazdy. Hemmesine ýazmalylar. Ýylym dogly ýazmaly. Bir adam ýazmalylar hemmesine. Herse bir ýerni ýazsa bolanok. Bir adam ýazsa beren çisloňydy, bir adam ýazmaly. Toç ýazmaly. 24 mart 1996. Ýazdylarmy? Yazdım. Kim ol? Oglan gyýy dost, kim? Tanýan? Azadowa diýär. Azadowa. Berekella, gutly ýaz, bir utugy. Yetişmediniz ha. Gülale pillermi seňkiler? 14-nji ýyl 1995. Güzele otuny olardy. Maňa görüň. Thank you. Maňa görüň. Aylar anyň doglan güni, ýagny 24.06.96. Hemme kişi ýazýar. Gülalegiň kurso 14.07.95. Ha, şu taýda zakadyrym gülalegiň jygy otyr bolýar. Şoň ady näme? Kümüş ha? Ya. Kümüş ýatsa bir jogap bere bilemizok. Näme üçin sebäbi kümüş birinjiden ýakynny we soraglary eşitdi. Kümüşden sen gaýtam seýet doňdurýan, sen ýygyň doň ýaşy, ýygyň araňgaty ýakynny. Geç. Enne men maňa gitdi gerek bas. Awa arkaňa etme. Dowam edýär. Hemmemiz üçin gyzykly, gülalegiň we aylar anyň agramy. Kile tany näçe? Agramyň Agramyň näçe? Men goşup biljek. Ikiniň hem kiletini aýratynlyk demek arkaň götürüp bilýär kile. Men kile agramyň näçe? Şalt ýazmasaňyz bolanok. Kile. Goştawam götürüp bilýär. Düşündim doňaryp men agram 60 ýaş ýok kileleri. 55, 57 diýär. 46 billi biri. Berekella. Kümüşmü? Yok, gelýärler. Az gelýärler. Görüp otyr. Ve 55, 56. yani kaybol edýär şu an. Kümüş ýazanok, ala desmen bilen dawa edýänler bagy bolsa da. Kümüşüň özüne 4-5 tane ola seyrede otyr, elinem telefon aldylar şu an. 56 kilo, 56. Bolup dowam edýär, bir de görelim. Ýatda diýär, kim üçin gyzykly bolsa, Gülaleň Telegram kanaly 46, arta fawdym rovny 10 kilo, aylara da 56. Menem 86. Fawdymyz biraz. Onda näme dowam edýär? Inniki soraglymyz ören ýöne köy. Biziň gelen mihmanlarymyz haýsy daşaryut aýdymçylar dinleýärler. Biri bolmalylar. Sopor bolsun, aýdymçy tapawdy ýok, biri gerek. Benim oraya daşaryut aýdymçym kim? Dünya belli aýdymçy. Dünya belli, men kim dünya belli. Kim keläňe Ýene daşaryut. Bär daşaryut aýdymçylar kim oraya? Şol aýdymçylaryň bu işli fanady. Bilýänler. Yok, doğru. Kim aýdymçy o? Johnny. Johnny Del, Arap Del, Fransa Del. Aýdymçyň ady. Hind araplar. BTS. Billi. Ahmet Damdam. Berekella. Dogry Ahmet Damdam. Johnny da Miraboy uruwyna galy diýsem ýalňyşmar, sebäbi soňky Malaziýaga gidende Tower'da konsert götürýärni biz gördük. Ahmet Damdam men oturup ýa, durduň da Ahmet Damdam. Johnny da Jennifer Lopez indi ýerler. Ahmet da salam. Спасибо большое. Ýene oturdum men. Yok ente, başo ente. Yeni 20 saň sonra mı alat etme. Ýa-da diýär Gülale Kulmuradowaň süýüp dinleýän aýdymçy ýagny Topory, BTS, Koreýanyň Topory, BTS. Ay oglanjyk, ýaşajyk gyýdaby. Adam 5 tane oglanjyklar var. Ne bu ýaşajyk gyýda men näme ýaşajyk? Kim onu? Yo. Ýaşy gyýlar nemedir? Menden oğlu Gülale. Orjony diýärmi kiňe de gep näme ta bu ýaşly bilen gary diýem oş wady. Meni başga zat diýem, başga hatdy gurup etem. Öýle bilen aýtam. Pekany ogurup oturdum. Yer bolýar. Dowam edelim. Kameralar maňa urýar. Dowam edýär, berekella diýär, aýlaraň hemde Gülaleň fanatlar dostlary Topory. Innik soramyz örer ýöne köy, adamçylyk gyýlardan anlamadan garjyrowyny iň köp durýan bölük elbetde kuşlar bolsa gerek. Şoň üçin sowgat berjek bolsaň.
ayak koğuş razmerini näçe? Men ayak koşas merim näçe? Şonu bilmeýän men bilmedim onu. Men ayak Ýygydan bildiňler de ýygydan bildiňler onu bilmeýän. Kile sahanam bilen meň beşdi ýa. Yok. Oluyor. Men kilo ham. Men ayak razmerim näçe? 38 yok, del. 38 billi. Novruz. Oturar, men Adaç giyecağılık, adaçça bol ýa-da çok ýylar gelenler. Gözercan, irrek ýazar. Teller edip. Garaşaýlym ýene ýazyňçalar onu. Yok, ýazma Garaş çizdi. görelim mi? Hiç barýatkam men soralım. Uje billiler 38 Yok, sağ hiçler bir kirlensinler ha. Ondan hemen şu yerde yine bir sorumuz galli. Yani bizim hormatly mihmanlarymyz, soňky jemleýiş soramyz. Boş wagtlary näme bilen meşgul bolmagy halaýarlar? Men boş wagtym näme meşgul bolmak halaýan. Muny bilmem. Bilýänler bilýänler. Boş wagtym Mene näme bilýän. meşgul bolmak halaýan. Bystır. Görködäýsen näme bilen meşgul bolýan bu ýa. Aýlara. Men boş wagtym näme bilen meşgul bolmak. Görköd, näme ýok ber bilýän şu var. Reklam edýär diýär. Oh my god. Yok, görköd. Şey sport diye. Yani görköd doğru kabul edýär. Görköd men käýem ýazdylar. Berek. Sport dedi. Spor zalı. Men boş wagtym spor zalı. De facto dikkat edýär. Reklama diýär. Ol paşty. No, paşty olam del. Ana näme mehriban dostlar, birinçi şertimiz jemlendim. Birinçi şertimizin soň soralam nämedi? Ýani hobby, näme bilen meşgul bolmak halaýarlar bilen mehmanlarymyz. Aýlara töleme spor zal, fitness bilen meşgul bolýar. Gülälek bolsa soňky işlerini görämezsen cover, ýani daşurut aýdymlary täze uşun bilen ýerine ýetirmegi halaýar. Ona bolle şeýdem, birinçi şertimizem jemledik dostlar. Mahere ýa-da ondan gön ikinci şertge geçýär. İkinci şertimizden adam ower ýa-da häzir hezleder, güler, şatlanar, sessiz gerekler siziň üçin. Intice dinleyen mehriban dostlar, ikinci şertimizin adi sessiz hareket, yani başkaça karkaziliyum ad koyulýar. Men häzir siz meni görmüyorsunuz. Ýöne görkezek suratymy gülälek bilen aýlara görür. Näme surat bar bolsa, şonu sessiz, yani aktyorski mastersporty hasynda bizim mehmanlarymyz, ýanlarymyz, gyýlarymyz, aýdymçylarymyz şolem hezledip höwes bilen görkezerler. Siz hem şonuň hereketi bilen nämeni görkezýär, näme işläp ýördiň diýip siz biljek bolmaly. Ýöne köy, bolup kamerany öňünde doğraýaňyz. Howjadynlaň sessiz hereket edýär. Men görkezýär, siz bilmeli. Anam siz bilmeli. Iň ansadyndan başlaýalymy? Iň ansadyndan başlaýalymy? Ha, o şeýde. Primera näme da iýilýän, ilmeýän zat aýtsak bolýarmy? Hiç zat görlemeler. Bu gitdi mi? Bak. Животны, короче, bilim. Telemayda şonu, telemayda. Aýdaýly. Hayvan. Животны. Gurulmak qadagan. Gurulmak qadagan. Qadagan şonu. Diýin. O diýin, B diýin. Sen başarýan diye. Papagi şahsat. Näme ýo? Aha. Ýok, nemet görkezä? Ay Mishka нет. Ma görkezä, no? Почти. Ýok, ikisine de den. Ne bileyim. Panda, Ellen Rum. Panda men kim yazdı? Спасибо. Ellen Rum panda men kim? Спасибо canım. Birinci. Gönü billah. Görkezä, öwreli. Öwreli. Stoklanmada biler ýalak. Ine siziň bilmeli janlaryňyz pandady. Innikide duýdurýar, haýwanlygy we näme diýen aýtmak gadagan, diňe sessizce ýankydy gowy wagt milinkije jowatny çykyp görkezýär, şu ýetip gideşi. Bolu öňünde öwrýär, inniki soragmyz. Wagt ýazyňyz, git ýazyňyz. Reski ýazmasaň. Geleni Inni duýduryp goýun sebebi käp çalaja sekundki jalyandyr. İkinci soru, birinci sorumu pan diýip aýdyň. Birinci sorumyň jogaby panda. Ýene ikinciye geçýär. İkinciye İkinci geçýär. soru. O näme zat? Bilmem, bunu dünya bilýär. Mirawo. Şeýle. Näde düşündireýin bunu? Şeýle Näme bolýan şu wagt? Böyle ikiňizden pat, garaş görelip berki bilerler. Soň näme daýar? O näme düşünürjek Şeýle şeýle. düşünürmeli, ben sahnyda açyk şet ýördiň aktrisa aýdym işte. Düşünürjek bolmaly. Niçesine diye. Yok man. Gorkodas men oňa özüm näme zatdan bilem o. Görüyorsun. Avatar, billi biri. Avatar. Oh my god. Aydere Dädebaýewa. Спасибо. Avatar. Men bilem o näme. Ine suratyny Avatar. görkezýär. Dünya belli meşhur. Erkek şeyler yaşar. Şahsat erkekler bu şeyler bolýar. Şahsat. Ha kimin kolya
Şahsat klip boştur, taqiy o ogurlan kolaymadı bir de ne göremiyorum. Ne? Avatar dünya belli meşhur kino. Devam ediyor. Ha. Ha, vallahi. Aha. Devam ediyor. Aha. Quvonch men o'radim, bilaman o näme zat. Yurt desek bo'ladimi? Bana ne yapma? Diyecek kolyam, diyecek. Yurt on, Ay, men bilýän näme yurt? Goýaty, hakyky goýaman. İtalya kabul edilýän. Italy. Yok, şu nämeden aytmadı. Şu nämeden Karaşy aytmadı. şeýle uzun. O da bolmaýan şey. Точно aytma, точно. Aa, o ne? Pizanskaya başnya Abram Romanov. Tuğulum. Men düşünemem, bir otçuymu bilen arkadan. Niye düşündürüyorum? Şeydeni bilir. Ne? Şey, короче, durup gıyşaran, çökün binada. Şu kerekedi ne korkar yani adamlar. Nerede lan gitti oraya? Koya diptir biri. Ne bileyim? Koya diptir. Dubai diptir ya. Pakistan diptir. Pakistan. Спасибо, canlarım döndüğüne. Спасибо за актив. Ma varım korkudan näme O diyor? ne emine seyredin şunu ben ne Pizanskaya başnya. İtalya devletinde Doğru yerleşen bilinen, sağ olun. dünya belli meşhur Kafadan bilip Pizanskaya duruyor. başına kıyışarıp çıktır onu. Evet, Kamil kıyışarıp Canovic. çıktır. Devlet tercih bir o kadar değil. Canına dönün men bilemem. Neme zaten ben bildim müzik. Rim dakika bina diye şeyle mi? Rim dakika bina. İtalya'daki bina. İtalya'daki Rim'de, bina. tamam. Pizanskaya. Egurya. Şunulardan ders Öyle. Devam edelim. Bara yine. İnniki diysen yönükü ankartsak. Aktiviniz için. Ya. Devam edeceğiz. Kurayla insanı hur koyurdum böyle. Şey diye. Bolo, bu devo tayarına korkudu. What you know? Evet, bol. Tüm işin şuna gel, şöyle denk şu ataylar. Şey. Şeyle. Paris'te yok. 3 ayak yok. Şeyle. Короче, bilecek olun. Bolla. Çal. Şeyle bina geçti. Kolayla yalnız. Şey demem ne mi diye. Hmm. Of. Tokun ya yok. Kevelek değil. Yok o canım deme. Asminok. Pavlinan da bak. Ayvara belli. Nakale. Kim ol? Meduza Adını kızıl harfle belli. Beyli tercih. Vasiva Молодцы. beyli can. Asminok Elen Rum canım diyecek alım bana. Elen Rum adıyan belli oğlum. Da. Tuğulum halen merak için katlaşa. Ne? Asminok. İne. Asminok. Tuğulum. Hayır, Yani fark olmayı üstüce dedi. oğlum Eğer canlarım, YouTube'da şu ateli göremedi. Arkayın belli bilemez. Asminok bol asminok geçti indik sonra o geliyor. İnnik sonra. Bu ne ara? Şu adam torkun yara. Torkun görüş. Bıkım bilin. Şu. Ne? Ne edeceksin Allah'ım? Ansat bilin bol. Ne bu ne gözüm oldu. Ne edeceksin? Şeyle. Gol oyladınız o değil. Billiler ayla. Çekiştik ya. Şunu ne mi diye? Şuna mı bu? Ne mi anlatıyorsun? Ne mi şu? Trim. Hovurdum kaçın. Ne mi diye? Şuna mı? Şey diyor. Usta billi. Yo doğru usta öyle kabul ediyor. Yani öyle şunu ne mi diye düşünmedim onu. Şundan bilerim ortalara tuvaleme telefon. Çekiştirildi. Nasıl? Çiğ plotnik diye. Hani Süpersiniz. İnan aylar düşüncesi boyunca usta şeydi bir rahatlara işleyerek. Ne dostlar? Usta kabul ediyor. Nasıl olsa Doğrucum, adım okat yetişmedim. Kim usta diyenim varsa çanar yakat ömürcüm. Olsa ustaçılıktan başım çıkan. şeydi işlemem tamam mı arası? Son sorun mu? Öğrenin mi? Aa, ödümüzde. Okey. Gittik son Aktif kıy. gol yaz. İnsan sonra usta geçti. Mehmet at.
Käbir ýurtlar sesli ýaşady. Biläýin-de näme Ya daçy? usta diýen var. Kan edip bilemem. Şuat çık bir dakika şuat. Nima şuat? Men TikTok çekýänim masgara bolma Allah. Doňýan de Dayhan den. Ýok, näme Dayhan? Lagman del. Spagetti. Aha. Elenrum. Elenir. Tu kim ajo elenir? Hemmesini bilýärsin näme? Designer var. Korfede. Men doňýan, senki doňýanmy? Yok. Don Arif ara diýerler onun bilemem. girýän ýerinden. Nahar de wagt nahar. Noodle, makaron hemmesini bitirler. Şoru. Hemmesini doğru. Aç doğru gidäň. Aşta spagetti. Görkedelim. Spagetti. Doğru cevap spagetti. Lagmanam del, aşam del, makaronum bir görnüşi. Spagetti. Şuat çıkşın ilk kelime. Poket. Menki doňýan. Devam edýär. Indi soru. Mehriban dostlar, kameradan urulýaňar. Kamera sana vurur. Köp tawsan aýdýar, tuwalamy işin aktiwne gatnaşanlar belki käbirlerine dogry jogap ýazmadyklar ýa-da bular näme işläp ýördi ýanyňa bagwata şu wagtda instabatyrlar türbediň mehmanlanmaz. İkinji şertime tepki hereketdi, onu birini jemmedik. Inni üçüncü şert tana. Tana adlı şertimizde mehriban dostlar häzir men tomuşaçylary inni kamera diňe mende durýar. Belli bir adam suratyny görkezýän, dünýä belli meşhur brendler, ýöne ady ýok, ýani logotipi bar, logosy bar. Şonu bilmeli. Näme digini tanajak bolmaly. Taýinmi? Taýin. Hem näme bilýär? Taýin. Başmadan kamera belli dur dämi? Hawa. Bakymjak ýadyňy soraň jogabyny. Siz ýadyňy Kamera hoju görmer ýaly. görnýär. Ana gitdi. Näme da şuň ady näme? Resker. Siz ýadyňy men okaýan. Ýene de görnýär şu hoju düşünýärdi. Şuň ady ýadym şu brend. Yo, onu bilmem. Like basma. Ady. Şuň ady näme? Sen bildin mi näme? Ady näme şu? Net keleşdi. brend. Sen birinci bilmedin bunu. Resker. Näme marka şu? Näme marka näme digini logo digini aýdyňmy? Kumuş bilýärmi? Näme de? UNICEF del. Pampers. Prima. Berekella. Yo. Pampers. Pampers. Спасибо. Kim? Ne kadar Bilýär. Ka kadar sebäbi. Ka kadar. Alýagatları. Prima Ka Pampers. kadar. Sleepy Ya. ya. Berekella. Türkçe adını aýtdylar meňle. Prima şu. Sleepy diye. Yaptın? Ne kadar спасибо bildik. Yazık. Okuyurlar indi. Ine bolly. Ini Türk daşy. bilýärmi? Dilli daşy edýär. Kamera mende dol. Yerine kal. Ini Baýakary. Baýaky ikinji. Benim bilen okma. Res şunu ýadym. Şu logan adı. Res şunu ýadym. Pampers'ten geçdik indi bunu ýadym. Miravoy. Logotip. Miravoy. Yankı demem Nemi şu logan adı. Nerede ýadyat Boloyda amanatda piratırma diňe şuna deyip geldi. Bolun. Starbucks. Cemal M. Berekella. Spasiba Starbucks. bildiniz. Starbucks dünyäli meşhur kofe. O adı brendini kim kofe eder Bildiniz bolsa? Ayweather bildin. Yine Starbucks. Hiç yazdın o da sana benim. Şahsat montajını koyay aylara koymamak da sonra Kuzrana dersin. billi. Bilenler Doji sağ Gabbana, olun. yaz. Serdar Doji billi. Gabbana. İnik so derece Da. geldim. Didar Agayip billi. Spasiba. Kameraman adam. Hava sizden. Yürün. Devam. Nemi şu logan Oh my adı God. nemi? Bilim. Reska. Nemi da bol derece biliş kaçın kan adı. Derece geldim. Hiç yadyağım. Haydar. Nemi da? Street gorka da. Çale beyler. Öyle. Bol. Nemi da? Bol. Bolum Hiç Disney. para Hudaya Ranov. Nadir. Orazan Naif billi. Walt Disney Meray Pictures. billi. Mercan billi. Didar billi. Meşhur Spasiba. Disney. Ne. Bak ben bunları düşündüm. Ama geç geliyor. Kuzrana billi. Sağ olun canlarım. Aynen ol ver. Disney diye. Bak. İndikili ben kimce senkiler kovular. Dava. Senk. Derrew yazdım. Terediyanın sadırak senkiler var ha. Senkiler, sadırak bulaşın senki indikiler Emay okman billi. bilen. Nemi da? Şu logan Nemi? adı nemi? Derrew. Bu nemi? ya. Disney gitti. Şu. Bunaydın. Devam. Men aylara var edýän. Bunu Hukman bilin bilen indi. eli. Görýämiz dämi? Bolun. Resk cevabını ýadym. Disney gitti inni. Disney gitti. Disney gitti. Bolun. Gitti. Lada. Lada. Orazan Naif. Şahzodam yazdı da Lada. İkisini hem kabul eder. Okey, İkisini kabul hem kabul eder. Bak eder. Sen sen kişiye de kabul etmese oyunu koydu ya. İkisini hem kabul. 5-10 sekund karaş. Ladany hem 5-10 sekund karaşaly eýlikler jogap berip gidýänse. Lada. Kılıç Lada. billi. Bolli indi geçýär mundan. Beki abijo. Spasiba bildim istedim.
Inni käge Belki de mi? Belki de var. Belki de bile şahzod yaşaydı. Hadi Tuğle. beni Doğru. Derev ya. Ve Batyrov bilen yedigene adam görýäňe da berekler görmedi. Gitti inniki diýse kanka. Resmen günüň dowamyna bir jigele hukmaşyny görýär. Slogan adı Keray. Oy, Keray. Ne kan afişi dönün. Berekler official öýdi. Öyle afişi kim afişi bile. Молодец. Berekler ayıp geçmiyor. Aylara belli paysi. Toyota dikkat Karaşalyň 10 sekund geçki diýänçe, geçki diýänçe. Keray. Bolly. Keray gitti inik soraw gelýär. Yan görkeden bir etem men tanýan adam. Hava. Bilýän bu. Yok. Haýsyn bilemok. Kofe bilmedim. Kofe içemek mi? Starbucks. Kofe. İstedin mi acaba? İşte yani kofe absolut içemem. Doğru. Ay böyle. İnniki Hiç içemem kofi. Hiç içemem. Bilem doktor. İnni Hadi aydan İniki geçtik. soru. Son soru. İnsan kıyı. Rişaş. Reşayş Reşayş. Выстроим сок, пожалуйста, подводите меня. Keray gitti şunu. Futbol diye. Yok. Ne logo şeýres. Aydan bol insan soru. Ya sen bilýän mi? Dana ya diye. Dana ya. Yok. Cogaplarını ayt. Volvo. Sadık. Volvo. Den. Mekancan ömürcüğümüz yeni mekanak bir şey yazdı. Volvo. Sağ olun. Dönün. Devran billi. Huzranı billi. Mekancan Yok, huzranı Volvo bak bilmedi. hep şazı. Kılıç Şans pro oldu, billi. aktifim ben. Spasiba Seyredin sağ mi bu? olun. Size dönün. Spasiba. Köp sağlasına aýdýan şeýler gepleş gylykly bolan bir demde geçýär. Göz salam gepleşýär jemledik diýsem bolajak. Ýöne ýeňijini bilmek üçin biz onu aýdyp bilemdik, onu bilmek üçin ip bolsa, hepden ahyryna Ada Production'yň YouTube sahypasynda görüşür. Häzirçe gönüm edil girişmedi ýa-da bilen tawallaşýar. Tawazyn aýdýar terbiýede, bir-birden mümkin bolsa gülärik öwürsen bolsa, bir tawallaşdyk hemmesine, Sağ olun aýda seni. gatnaşanlar hemme jaňyda elinize sağlık, köp sağ olun aksiýonyňyz üçin hemme jaňyzda. Ya, spasiba. Sağ ol. До свидания. Oğlukma. Takjy men hemme jaňyda aýry söýýän. Şeýle batdyr falan mekanjana köpsi okamak aýlar diýe. Ýok, esasan soragyň jogabyny koyduk. Hemme de gatnaşanlar elleri dert görmesin. Inni yeňijini Nesip bolsa hepden ahyrynda. YouTube kanaly çykardan. Men size söýýän, siziň ornuňyz men ýüregimde absolutny başgaçadyr. Spasiba başga. YouTube'da da olsun görün çok fan. Edil şu wagt bede tomoş edýän bolsaňyz diýmek göne ýaýlamy ýapyldy we iýdi. Ýani gepleşmeden ýeňeje, ýöne ýeňeje ıglatlaryň öňürti, şunky gepleşmede şeýle bir gyzykly, şadýan aýtdyma 40 mundam däl, opşy ýazgy wagty ýöne näet geçen bilmedik, goklardyk, gülüşdik, degişdik. Onuň sebäpkärleri biziň mehriban, gözel we anlanmaz aýlara gülälik köp sawatyn aýdýar. Ilki bilen Ada Production adamdan öz adamdan gatnaşmagy üçin ikinji mewsümden ilkinji mihmanlary tölemesin gotda durmuşdy. Üstünlükli adanyň däp bolşýarlyk adatça sonra görýär. Fikirlerini aýtsaňyz, gepleşikler berip görensiniz. Näkin emosiýalar galdy, gepleşik hakda öz fikirlerini paýlaşdyk. Atgydykly geçdi. Çoň üçin basym geçen ýalyk bolly, ha. İşiniz üstünlük, hayırlı uğurlu olsun täzeňiz. İnşallah töwre köp bolar, ýene iýdi dowam eder. Ada Production. Login nabydaýyn. Menim goşuşum Ada Production'a hemen goşuşum sana. Nem diýerler kampaniýa nähile bolsa, şoňa görä bolýardy. Sağ ol oğlanlara da size de nasip bolsa golca biraz çıkarmak diýer. Bu hakikaten 10 minut ýaly girip çykan ýaly. Ýöne 40 minut bolýar bilýär. Bolly bir heli şoň üçin alışdy. On sebäpleri siz. Ondan hem mehriban dostlar, gepleşmeden ýeňejesi, esasy bärde ýeňeji utulan diýen many ýok. Esasy biziň gelen mihmanlarymyz olaň öz muşdoklarynyň, dinleýijileriniň wagtlaryny hasam bir adaja bolsa hoş geçmek üçin gelýärler. Ýani öz ýyldyrlanmaz muşdoklary bilen arty bir ýakynlaşma üçin gelýärler. Endi polezny gerekli maglumatlary öwrenýärler. Gepleşmede ýeňiş gazanan aýdymçymyz bolsa Deň diýelim. Kilesi 60'tan kiçi. Kimdim? Şeýle bolýar. Ayak razmeri bolsa 40'tan geçen ok. Ну, спасибо.
Okuyan masalan. Geçti. Maksimal 40 mı? 39 maksimum. 39 maksimum. Bolýar. Ýeňejime de bolsa, goloýda ikisem türlü täzelik bilen begenlerge, ýöne ýeňiş gazanan ýeňejime 2 jödüm aýtjak diýär. 11 hasa 11 8 hasap bilen Gülale Kulmuradowa gepleşimiz bu sanyna ýeňiş gazanny kutlaýar. Спасибо. Kutlaýar. Zat eýetme meňde bolmady ýa. Sen gorkaýan zaten onu bir menim bilem. Edi şoýala men hat pişpem bilen. Gülalik bilen, doğrularım bilýär. Estağfurullah. İkimiz de ýeňiz. Değerli işler duydurduk esasy. Bizim maksadımız ähli görýän göni aýlymda we şu wagt ýituğumuz bilen görýän somşaçylymyzy wagtyny has goşup geçmek üçin şoň üçin döredilýär. Ata kim ýeňeji, kim utul o biri üçin şunu aýtmak gyzykda esasy gepleşim dowamy gyzykdy. Ýene bir gedek köp sağlyk aýdýar. Gülalik aýlara sağlyk sağ bolsun, durmuşda işiňizde diň üstünlikler inşallah toýly günlerde sağlykly görüşelim. Sizi bilen hoşlaşýas, mehriban dostlar, pikirleriniz hukman kommentarlarda bellemeli we her pikiriňiz, her bir sözüňiz bilişin diýsem wajip. Ad Production agza bolýar. Ad Production modadan gaçanyk, TikTok, Instagram diýmän we ähli gyzykly o gepleşikler YouTube sahypamyzda Ad Production. Çünki her portal kymmatly. Täsany görüşýänçek hoş wagtyňyz. Hoş sağ olun.